Esselamu aleyküm mehruan adamlar. Käwre adamlardan onu da silap, hormatlap beren ýaşullaryňdan akylly sözlere, täsirli gurumlara garaşýan. Emma şular ýaly çykyşlar görüp lapyn keç bolýar, paltaň daşy dege dogry gynanýan hemde geň alýan. Şu ağzı biýmeden wagty aştaýlayan ayal. Şoňa ağzı biýmeden düşünmeýän bolsaň. Aştaýlayan ayal eger kädiýäse, göwresindäki çağa oglan bolsun, gyýyl bolsun, bir toppak goşguny ýatyp çokmany ýok. Düşünýäňizmi? Samsyk makow, idiot bolýar. Eňem şular ýaly köreken, gewýaly türkmeniň ajaýyp sözlerine, manidaş, sinonim sözlerine, diýibine nädogry ter düşündiriş berip, käwir inanjan ýaşlaryň aňyny bulaşdyran miras öwrenji agamy bu tapar kädiniň daşyna geçipdir. Bir şey diýsem bir näme diýýär bana. Nurradar mollum diýär. Muhammed Peygamber kädiň diýipdir diýär. Muhammed Peygamberin adından aýdýar bize gelen adamlar onu. Kädise samsyk bolýar da. Mun dolanyrmagan zat, düşünýärmi? Urnalara sözler size kim aýdanyň bolsa gaty dogry aýdýar. Berde Muhammed Peygamberin adynyň aýdylýan söz ýok. Bu sözler hut Muhammed Peygamberin öz sözü Allah Taala'nın Kur'an-ı Kerim'in Al-Safa suresinin 146. aýatyna aýdylan sözler. Biz onun için, yani Yunus Peygamber için kädini göwürtdik. Haçan Allah Taala balygy içinden Yunus Peygamberi kenara çıkarmagyny buyuranny, ösümlüğün we binalaryň ýok ýerinde kädi ösümlügini göwürdenini habar bermek bilen kädi ösümlügini insan ogul üçin bir näçe peýdalaryň baryny bildirýär. Çünki Yunus Peygamber balygyň içinde bir näçe wagt galyp, sonra açyk gowa çykanyny onun içki agdalarynyň dersinin ejillenliği sebäpli Allah Taala onun sağlygyny dikeltmek üçin kädi ösümlügini göwürdi. Yunus Peygamber kädi ösümlügini biýesin iýip yapragyndan bolsa günüň ýetiş şoğlasynyň goranýar. Siňek we şoňa meňdeş möýürmejekleriniň goranýar. Diýmek bu ýerde kädiniň köp peýdasynyň bardygy beýan edilýär. Şeýlelikde ähli barlyklary hikmeti yaradan we olara tertip düzgünler goýan gudraty üçin Allah Taala kädi sümlügini, kän peýdalaryň bardygyny ýokarda geçen aýaty uly delil hem gollany bolup durýar. Ähli barlygyň iýesi bolan beýik Allahdan aňyrdy, bilimiň we ilmlaryň ýokdugy, giýje bilen günnüýiň tapawudy ýaly aýdyndyr hem äşgärdir. Inni Muhammed Peygamberimiň hut öz hadisinden misal getirmekçi. Bir gün Muhammed Peygamberimizi ihmasıla çağırırlarına ama çoğru nahar ötürülüyor. Sonra Peygamberimizin tavak içini dörünü ediliyor. Peygamberden tavakta neyme ödülüyen deyip sorularına Peygamberimiz kädi ödülüyen deyip cevap veriyor. Diýmek bu ýagda hem kädi sümlügine kän peýdalaryň bardygyny uly delil bolup durýar. Şo kädiýen heleň çagasy ýa, çagasy. Şoňa diýär 3-4 san goýun berseňe äkdik getirer diýär. 100 san goýun berseň näçesini getirýänini bilmeýär diýär. Hormatly agam, biz kädiýen heleleriň däle kädiýen, kädiýdiren mukaddes käbä deňelen eneleriň çagalary. Hudaýa şükür, näçe toppak goşuň bolsa urat aýdyp bereli, näçe sür malyň bolsa bakyp bereli. Onsoň töwereginde, işleýän mektebinde, barýan mektebinde öz aýtşyň ýaly samsyk, makow, idiot kän bolsa, onuň sebäbini kädiden görme, onuň sebäbini başga raklatlardan gördi, oňa kädi münäkär däl, säde münäkär däl.